Arkadağım bilen açıldı baktın. Täzeden tirseğine galan mirasım. Geçmişi bolanın geljegi bolor, ýaşaýyşyň sırlaryny bilen mirasım. Assalamu alaykum, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe. Gahrman arkadağımyň saýesinde gülüp oýnaýan mehriban adamlar. Ine miras tele ýaýlymyna sunutum ýüregi wazma gepleşimiziň täze sanam siziň bilen ýaýlyma çykdy. Mehriban tomoşaçylar, bilýän bolsaňyz biziň gepleşimizde bir näçe halipalar, şeýlede sazanlar özleriniň şägirdleri bilen mehman bolýarlar. Gepleşimizin bu sanynyň mehmanam Marwal aýatynyň Sakarçagy etrawynyň aýdymçy sazannasy Çary Sahyadov. Şeýlede bugün kunny öz şägirdi Ferdar Atajanow bilen biziň gepleşimizde mehmançylykda. Mehriban mehmanlarymyz, biz sizi gepleşimizde hoş gördük. Ne Çaraga gepleşimiziň başyny siziň bilen başlasak, hasam bir ýerlikli bolardy. Häzirki wagtda bilişimiz ýaly şu berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gahrman arkadağymyz ähli ulgamlarda bolşýaly milli medeniýetimizi, sunugatymyzy ösdürmekde bir näçe işleri durmuşa geçirýär. Bu işleň aýdyň mysalyny bolsa näme biz bagtyar watanymyzy aýdyň göz getirýäs. Ne häzirki wagtda da halipa şägirdlik ýoluny dowam etdirmäne, halipa şägirdlik ýoluna da giň mümkinçilikleri döredip berýär. Sizem biziň şu gepleşimiziň täze sanyny öz şägirdiňiz bilen gatnaşyp otursaňyz, indi sen hodymyň başyny şu halipa şägirdlik ýolu dogrusyna başlasak. Halipa şägirdlik ýoly Mehriban hem Gahrman prezidentimiziň birinji bile özüni sowup durdy. Hem saçalyp hem aýdym aýtmak ol bilen nusga da halipa bolmak ilki şu ben kakam dille tüýdük çalýady. Hawa. Şu saada aýdyma hewes bolan meni şu iteren da şu owaz bir sırly owaz da bu. Iň ulagam kaka aýtag edip akardan çalýady. Onu yine bir agam Mustafa Teget kakılıp çalyan gural yasap çalyatta. Aşa sar gurallar. Hawa, onu hazır Cuma Teget dip agalam olam oşgular diýýärdi. Şu etadi bir de halip olamma ana şu agalam. Aslında maşgalalar umuman dörejlik adamlar. Dörejlik adamlar, hawa. Onun men şu akordeonu hewasap şu akordeon saz guraly. Hewasap şunu şu halip edinip agamy. Onun bir Goşmurat Bayramov diýip bir gow sazan halip hawa. Ana ol şoňa baryp men şoňa şu men halipam boldy men şägird edi wallahi. Şu saz guralyň akordeonuň şu inçe tilsimlerini öwretdi. Men aýdyma maileden ana Türkmenistanyň atlanan bagşasy Balla Hajiýewiň aýdymlary özüne maileden. Hem aýdymlary şoň dinläp, şoň ýazgylaryny dinläp şeýdip şu halipaň ýanynda baryp bomka diýip şeýdip Balla Hajiýewiňe baryp şoň bilen söhbetdeşik etmek meser etdi. Hem sazy aýratyn çalmak, hem aýdym aýtmak ikisi kyn bolýar bir wada. Onuň Balla Hajiýew şol saz çalanda da bir halka bir üýt döşük zat öwüşkün beräýdi ýa-da. Düşünmedik gelen halipalardan sonra diýär. Gahrman Mehriban prezidentimiz her welaýatlarymyzda gowy medeniýet öýlerini açyp berdi. Bize işlämek galýada. Bagy şu ordan hazır ondan täzelikde bolýar. O elmede ama bagtyar wagtyny biziň lewaslarymyzy, biziň tebigatymyzy, biziň watanymyzy şular öwüp şulara görä bir aýdym işläp halipalar bilen şol maslahatlaşyp öwüşgün berip işlenýär. Bizim halipa bolup şägirdlerimizde şu tilsimlerini bilen ýollarymyzdan öwredýär. Aýdym sazyň inçe ýollaryny. Aýdym sazyň inçe sırlaryny bildigimizden öwredýär, düşünmesek ýene halipalarymyzdan soraýar. Şeýdibine şägirdlerimiz bilen işleşip berdi. Çara onda gepleşimizde öz bir aýdymlaryňyza, täze aýdymlaryňyza da getirensiňiz. Getirdik hawa. Onda gepleşimiziň şu ýerine, sen ýerine getirmeňiz aýdym diňe ýaly. Başdyny.
Yağın zalimin sen özüge kuman etme, düşmanları tavt eyle, dostunu yaman etme. Kanla kılıcın salıp bağrım dolu köz etme, dil vermeni köydürüp arzuaya zahan etme. Banhan sırrına askere illeri ayağın yari. Yığılayıp mümrel bilen yalvardı. Şey var mı senin yalı bir gane tel verdi. Köyümde çimen bağlap ara kayıplara gül verdin. Köpetleri vurdup düşmanlara sır verdin. Hey var mı senin yalı sok derde koyun yari. Deyip uğrumdu yağmur yağıp örtündü. Bir gane kıllın indi özüveni suyun yari. Bağrım dolu kan etme, dil vermeni köydürdün, arzuaya zahan etme. Panhan sırrına askere illeri ayağın yari. Kalaydı ciğer bağrım, gel göğsünü yırtındı. Yar ya deyip uğrunda yağmur yanıp örtündü. Ey var mı senin yari, sok derde koyun yari. Çağır Halipa ne gepleşimizde öz şagirdiniz Serdar Atajanov bilen gatnaşyp oturýarsyňyz. Indi Serdar, sen hodymy siziň bilen dowam etsek, semine şu günü bir öz Halipaňyzdan bir näçe öwrenensiň aýdymyň inçe sirlaryny, bir aýdymyň aýdylşyny ýa bolmasa şol aýdyma gerek bolan goşgulary saýlap öwrenensiň. Indi şular dogrusynda siz bilen hodymy dowam edäýeli. Biziň hormatly arkadaşmy bir daha o şu Halipa şagirdlik ýol nasyp berýär. Şahar Halipamyzyň aýtşaly o teleýaýlymlarda Halipalan aydımlarını dinleýäs, o edýän her Halipalan ötiltimler bolýar da. Ama bizim şu Halipamyzyň görkezmeleri bilen täze aydımlar işledik. Bir de şeýle mümkinçilikler ödedip beren hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýas. Ne gepleşimiziň şu ýerine siň ýerine ýetirmeňizi aýdym dinleýäli. Baş üstüne. Başım dumanlarda, akvalım yağladım, cevap verilirdi. Sevgi, aksin sevgi, yanlardım bu canı. Sen
barşadı unuttur ya bardadı aşka düşene sevi sevgi söyley nerede yarım hasratım duyay hani bağıtmayın sardaşım bolay nerede yarım sevgi söyley nerede yarım hasratım duyay hani bağıtmayın sardaşım bolay nerede yarım dinlesin diye seslenir yürek sevgi dünyame var sen gerek gönül hıyallardan başım dumanlardan akvalım yağladım cevap ver nerede sevgi ah sen sevgi yanlardım bu canı Sinne barşadı unuttur ya bardadı aşka düşene sevi sevgi söyley nerede yarım hasratım duyay hani bağıtmayın sardaşım bolay nerede yarım sevgi söyley nerede yarım hasratım duyay hani bağıtmayın sardaşım bolay nerede yarım Çar Halipa, söhbetimiz sizin bilen dowam etsek, dörejülük adam sen elime dama gözlüğde bolýar. Indi häzirki wagtda şu döreýän aýdymlaryňyz dogrusyna söhbetimiz sizin bilen dowam edäýeli. Baktiyarlık zamanımızda şu gowu täze aydınlar işleýär üstünde halipalardan sonra ne sakıcıp barfın çok derde koyun yarım aydımı basa tutar tadurlarlar şonu. Ne şu halipa var şey Allah hacı kılavuz tadurlarlara geçirdi. Onun Allah hacıfın söýgü aydımlarından bulardan illeşlemede täze uşun verip halipalardan sonra täze aydımlarını şu gowu bayramçılıklarda çärelerde illeşlemede getirýär. Gepleşimizden şu ýerine şol aýdymlaryň birini dinläýeli. Baş üstüne. Aşkım sana aygızadım, uğrunda pervane yan yanıdım. Aşkım sana aygızadım, uğrunda pervane yan yanıdım. Yan yanıdım, yan yanıdım. Resmili yerine otalma canım, dilleyle bir dili gir yanıma. Dilleyle
Meserde artist okudumuz, siz bilen dowam etsek. Ne halipaňa öňünde saat gural bar, elbette halipa hem saat çalýar hem aýdym aýdýan eken. Siz hem halipaňyzy ýaly saat gural çalyp aýdym aýdýaňyzmy? Kompozitor olanlar var. Ama Kadir Dadayev var. Murat Roziyev var. Ama Ataş Cumayev var. Elbette şolar bilen oturýar, maslahatlaşýar. Ondan soň şol aýdymy döredilmeden soň şahar halipa bilen maslahatlaşýar. Ne şu taýyny şeýitdik, bu taýyny beýtdik. Näderek gor halipa bir göräý diýär. Kimçilik bolsa şahar halipa şu taýyny şeýdi aýsaňyz diýär. Hawa şeýdip bir umuman üşýär, maslahatlaşýar. Bir kelleden iki kelle ýaşada. Umuman halipa özüniň degeli maslahatlaryny berip durýar. İlkinji dinleýijiňiz kim bolup durýar siziň? Ilki aýdym döredinizde. Elbette öýe barýan, hawa şol täze aýdym alyp barýan. Ejem dinleýär. İlkinji näme ejeňi dinleýär. Hawa hawa. Da bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe şu gahraman arkadamyzyň döredip berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp halipalaryny bilen bilelikde täze aýdymlara işleýän ekeniňizde hormat prezidentimiz milli medeniýetimizde soňatymyzda uly ünsberýär bu günü. Diňe bir halipalaryň bir aýdym döretmeklik üçin, aýdym aýtmaklyk üçin näle eýsem şägirdleň bir özüniň bir täze aýdymlaryny aýtmaklyk üçin bir ýerleşlerimize ýetirmeklik üçin hem ähli mümkinçilikleri döredip berýär. Hem şol mümkinçiliklerden dol we dürst peýdalanýan ekeniňizde. Ine şu halipa bilen häli söhbetimiziň başynda belli geçdi da bir dörejilik ýolu hakynda bolyn. Olaň maşgalasy bir dörejilige ýykyn edilen maşgala bolup durýar. Indi siziň şu aýdym saat ýoluna gelmeňize näme sebäp boldy? Men aýdym saata gelmegime sebäp bolan zat ine şu köpçülik toýda baralar bolýar. Şu bagışda adamlar görýän özüm menem şolary aýdyp bilerim kam diýen şolaň başlandan tä gutorýan şolar dinläp şolardyň şergenip dururum özüm bilmeýän galýan. Çağırsa hedef ilkinci halipam. Mene Serdar, bunu gepleşimize getiren aydımlarınızdan yeni de birini tomaşaçılarımda getirayeli. Baştına. Sen yarım, sen gülüm, iki tegim sevgilim. Sana diyecek sözüm var, söyle deli bir bugün. Aydarken sözüm sana, eye bol sen bu kalbıma. Seni sevdim anan sana. Ne düşün ben seni, sevdim ömrüm. Sana bolun duygumu, yüreğimden ayırmarım. Arzumda denesin, seni gördü bu gözlerim. Yüreğimden sayarım. Bağıtımı bağlap sen bilen, bağıtlı bulsun min bilen. Ayları geçti de yılları geçti de bu sevgi solmu sen bilen. Bağıtımı bağlap sen bilen, bağıtlı bulsun min bilen. Ayları geçti de yılları geçti de bu sevgi solmu sen bilen. Kalba dolun bu sevgim, gengleme sadı gönlüm. Ençe fırsat karaştım, dinlesedim güzelim. Aydaraken sözüm sana, eye bol sen bu kalbıma. Seni sevdim aman sana. Ne düşün ben seni, sevdim ömrüm. Sana bolun duygumu, yüreğimden ayırmarım. Arzumda denesin, seni gördü bu gözlerim. Yüreğimden sayarım. Bağıtımı bağlap sen bilen, bağıtlı bulsun min bilen. Ayları geçti de yılları geçti de bu sevgi sonu
Halipa, söhbetimiz sizin bilen dowam etsek elbetde şu aýdýan aýdymlaryňyzy siz hem aýdym aýdýaňyz hem saat çalýaňyz. Ewa. Ingen bir halipam bir balla salandan şoňa höwet edip özüme öwrentdim şunu. Ha, hem öz aýdymyny özüňiz izarlasaňyz gowy bolýar. Ha, indi men özüm çalyp aýtsam özüme gowy bolýar. Aýdym ýerine ýetirýäňizde häzirki döwrüň ýazgy şahyrlarynyň sözlerini aýdymlary ýerine ýetirýäňizmi ýa-da nusgawy şahyrlaryň döwrüden eserlerine de aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Nusgawy şahyrlarda da baýany häzirki zaman şahyrlarda da gowy goşgular bar, şonu üstüne işleýär. Şahar Halipyň gepleşigimiň şu ýerine siziň ýerine ýetirmäňizde aýdym diňlesek gepleşigimizde hasam bir täsirli bolardy. Başdyna. Sahar bilen çıktıkları güneş doğdun benim için. Sahar bilen çıktıkları güneş doğdun benim için. Haber edin dostlar yılır tallagıldın benim için. Haber edin dostlar yılır tallagıldın benim için. Bulutların arasılar, kirpiklerin arasılar. Bulutların arasılar, kirpiklerin arasılar. İncilerin tümlüğündensin, tallagıldın benim için. İncilerin tümlüğündensin, tallagıldın benim için. Seher yeli yar yerilir, kovada koş günümdür. Seher yeli yar yerilir, kovada koş günümdür. Soruların arasındansın, tallagıldın benim için. Soruların arasındansın, tallagıldın benim için. Ine bir ýaş aýdymçylara Halipa şaýarlyk ýoluny şeýle giňden açyp berýän hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýar. Belent baş aman bolsun, tutýan tutdy işleri rowaj alsyn. Ine bir de şeýle halipa şaýarlyk ýoluny açyp beren şu medeniýetiň sunwadyň hak howanlary hormatly Mehriban hem gahrman prezidentime köp sag bolsun aýdýan jan sag bolsun il wagtly alyp barýan işi rowaj alsyn. Şahar Halipa Serdar şuň konuda biziň gepleşigimizde gelip beren täsirli gurrunlaryňyz üçin şeýle hem ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin biz size mundan meýlekde Halipa şagirdlik ýoluny, dörejilik ýoluny üstünliklerini ýar bolmagyny arzu edýäs. Ine mehriban tomaşaçylar, şunuň bilen Miras tele ýaýlymagyna taýýarlanyp size hödürlenen sunwatum ýüregi wagtly gepleşigimiziň bu sanynam jemleýäs. Bizi gepleşigimiziň ahyryna milli medeniýetimiziň hak howanlary ýeri arkadagymyza döredip berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýas. Goý gahrman arkadagymyzyň jany sag, başy dik bolsun. Jan watanymyz Türkmenistan döwletimizi aýdym sazyň owazy belentde ýaňlansyn. Gepleşigi Anurwan Jumamuratov alyp bardy.